Ece, uzak gelse, ağırını taçın. Kümüste taç ömrün kemana vakir. Durmuş hasap sorar yalı çağalan, ağ tüydün nırk tölep emena vakir. Ece, uzak gelse, garrasın yüzün. Has mehrem gorkadar seni qasınlar. Terbiýäňi dünýäň kirine çalyşyp, perdentleriň seni ağlamasınlar. Uzak gelse Ece, seni ýaşatsa, yıllaram boýsanjak ýaly göwnüme. Tüm gizeler aydan süýji huýdulyň öçmejek nur bolup siňsin ömrüme. Elleriň mehrinde duçar tenimiz, hiç haçan gam gutsa görmejek ýaly. Ece, uzak gelse, sypap başymyz, goý ömrü dertlerden halas ýaşaly. Doglaňyň gutly bolsun Ece.